Türkmen hökümeti global koronavirus pandemiýasynyň arasynda geriden karantin çäklendirmelerini aradan aýrýar. Ýurdun içinde bir ýyllyk hareket etmeden soň demir ýol we awtobus hyzmatlary dikeldiler, mehmanhanalar mehmanlary kabul edip başlaýar we ilatyň hereketine gerdilen käbir gadançylyklary ýatyrylýar. Ýurdun çäginde COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýän hökümet ne geçen ýyl geriden berk çäklendirmeleriniň sebäbini ne de olaryň indi ýatyrylmagynyň sebäbini resmi taýdan düşündirýär. Bu aralykda ýurtda COVID-19 alamatly keseliň ýaýwanlanmagy ýene-de güýçlenýär. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, Awada milli tähatçylyk dowlugyndaky mehmanhanalar 1 aprelden başlap mehmanlary kabul edip başlaýar. Mehmanhanada ýerleşmek üçin diňe ýaşaýan ýerinden alynan COVID-19 testiň negatiwdigi baradaky resmi nama talap edilýär. Şol wagtda mehmanhanalardaky narhlar ortaça 35% ýokarlanypdyr. Türkmenistanyň resmi edaralarynyň web sahypalarynda mehmanhanalaryň işiniň täzeden başlanmagy barada maglumat ýerleşdirilmändir. Adatlyk radio döwlet tähatçylyk komitetinden we Awada milli tähat zowlugy boýunça komitetiň wekillerinden resmi maglumat almagy tynanşýar. Şeýle de adatlyň habarçylary ýurdun içinde raýatlaryň hereket etmegi üçin talap edilýän käbir resmi namalaryň ýatyrylýandygy barada habar berýärler. Hususan da içerki uçarlara minmek üçin indi diňe COVID-19 keseliniň ýokdugy barada spravka talap edilýär. Adatlyň habarçysynyň belleşi ýaly zerur şahatnamalaryň adalmagy ilad üçin uly ýeňillik bolupdyr. Häzirki wagtda COVID-19 keseli boýunça testiň negatiwdigi baradaky spravkany görkezip, içerki uçara bilet satyn alyp bolýar. Testiň bahasy 102 manada durýar. Mundan öň ýurdun içinde tähat etmek üçin raýatlardan öýken barlygyndan narkologiýa, ruhy keseller we inçe kesel boýunça hasahanalardan saglyk kepilnamasy, şeýle de yerli polisiýadan spravka talap edilýärdi. Resmi namalar madda çykdyjylary talap edýärdi we olaryň 72 sagatdan 14 güne çenli çäkli wagt möhleti bardy. Üstesine geçen gözde girdilen düzgüne görä raýatlar tähatyň zerurlygyny düşündirýän düýpli sebäp görkezmäge mejbur edilipdi. Tähaty esas hökmünde iş saglyk we ýakyn adamyň ölümi ýaly sebäpler ýörite döredilen komissiýalar tarapyndan kabul edilýärdi. Indi çäklendirmeleri ýatyrýan türkmen hökümeti ýurtda koronavirus bilen kesellen ýekije de adamy hasaba almanlygyny aýdýan hem bolsalar ýylaty koronavirusa garşy waksina etmek hem karantin zowlaklaryny giňeltmek we täzelerini döretmek ýaly çäreleri görýär. Şol burakdyň özünde de Türkmenistanyň hökümeti COVID-19 alamatlary bilen ýüze çykýan keseliň ýaýwanlanmagyny görmezlige salýar we resmi hasaba almagy howlukmaýar. Adatlyň Lewapdaky habarçylary häzir vilayatda keseliň täzeden ýaýranlygyny habar berdiler. Olar kesellänleriň we ölenleriň arasynda saglyk işgärleriniň de bardygyny aýdýarlar. Hususan da Farabda 40 ýaşly laboratoriýa şepagat uýatynyň we 55 ýaşly Lukmanyň şeýle hem yerli karantin zowlugynda işlän bir Lukmanyň ölenligini habar berýärler. Adatlyň çeşmelerine görä regionda adamdan 5 saglyk işgärinde koronavirusyň Britan ştamyny meňzeş görnüşi tapylypdyr. Bu kesel çağalaryň arasynda hem ýaýraýar. Şunun bilen baglykda Sowet häkimetleri ýene de banket zallaryny ýapyp başladylar. 26 martdan bäri polisiýa ulaglarda maska giýmeň tertibine gözegçiligi ýene güýçlendirdi. Yerli imamlar ilaty aprel aýynda orada aýynda köpçülikleýin ýygnançyklardan saklanmagy çagyrýar. Bu arada yerli habarçylarymyz hem çeşmelerimiz aýdýar. Olaryň sözlerine görä lukmanlary henizem COVID-19 keselini agdamak we diagnoz goýmak gadagan edilýär. Şol birakdyň özünde de sport ýarışlarynyň geçirilmegi dowam etdirilýär. Bu ýagdaýlar barada Liwap vilayatynyň häkimetleri resmi kommentariýa bermeýärler. Türkmenistan karantin çäklendirmelerini mart aýynyň başynda bölekligini ýeňilleşdirip başlapdy. Kafeler, barlar, restoranlar, söwda merkezleri we banket zallary gaýtadan açylypdy. Aşgabat bilen Türkmenabadyň arasyndaky demir ýol gatnawy şeýle hem Aşgabat bilen Daşogyň arasyndaky awtobus gatnawy synak tertibinde ýola goýulypdy. Bu aralykda demir ýol ulaglary boýunça döwlet gullugy synak tertibindäki demir ýol gatnawynyň ýene bir näçe uwurlardan dikeldilýänligini habar berdi. Türkmenistanyň demir ýollary 2021-nji ýylyň 1 aprelinden başlap Aşgabat Mary Türkmenabad hepdelik synak otly gatnawlarynyň çarşembe we anna günleri, penşembe we şenbe günleri Türkmenabad Mary Aşgabat, ýekşembe günleri Aşgabat Daşogy we duşanbe günleri Daşogy Aşgabat aralygynda ýola goýuljagyny habar berýär. Beýle tibetlere degişli çäklendirmeler 2021-nji ýylyň 15-nji apreline çenli uzaldylýar.
Gararsız neşer Türkmenistanyň kronikasy 1 aprelden Aşgabat daşowuz Aşgabat Mara Aşgabat şeýle hem Aşgabat Türkmen baş Aşgabat uğurlary boýunça awtobus gatnawynyň täzeden başlanýanlygyny habar berýär. Neşir Türkmen Avtotransport gullugyna salgylanyp şäher ara awtobus gatnawynyň beýleki çäklendirmeleriniň 15 aprelde çenli uzaldylýanlygyny belleýär. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi 1 aprelden teatr mövsüminiň syna tertipde açyljagyny ýa-ni ýakynda habar berdi. Daşary ýurt diplomatik wekilhanalar bolsa öz ýurtlarynyň raýatlaryny Türkmenistanyň çykarmagy dowam etdirýärler. 31 martda Ortiýetiň S7 aviakompaniýasynyň 8536-njy reýsi bilen 173 adam Türkmenawatdan Moskwa uçupdyr. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň belleşi ýaly soňky bir hepdäniň içinde bolan bu ikinji reýs koronavirus pandemiýasy sebäpli türkmen serhetleri ýapylan soň Türkmenistanyň Orsiýada ýolugçyly rakeden 10-njy uçar bolupdyr.